Turkmenistan'ın gujurlu boksçusu Xursan Imankuliyev ringe çıkya. Bu dünya versiya weşdel bir titul uğruna görüş. ...29 may 2026 Daşkent Huba Arena WBC Euro-Asia Boxing Night dünya derecesindeki sahna. Karşıdaşı Tanzaniyalı güçlü uru ustadı Adam Daça. 8 yeniş, 1 yeniliş, 1 denglik. Emma ringda ehlizat täzeden başlanýar. On roundluk çek, yarım orta ağrım, her uruğu karar verici pursat. WBC dünyanın en güçlü boks sahnalarının biri. Bu yerde Mike Tyson, Floyd Mayweather, Canelo Alvarez ýaly rowayatlar söwüşdi. Inni bolsa sahna täze ada garaşýar. Imankuliyev 10 gedek Türkmenistanyň çempiony, halkara derejeli sport ustady. Yeňilmedik rekord, güç, tejribe we analiz. Bu onun ilkinci titul söwüşi. Bu onun kariyerasynyň täze başlanşy. Bu dünya boks däl, bir tarihdir. Halkara boks akşamyny göni ýaýlym arkaly 18:00 U Sport teleýaýlymynda görmek bolar. Gelin Xursan Imankuliyew üstünlük gaýtalanmajak ýeňi arzu edelim. Sport ýolunda üstünlük alynda bolsun. Xursan Imankuliyew.